Murat doktor eden hizmetine tanrıyal kadın ervet bolup gelmiş tak gelemde davleniyem 195 19 gün kardiyologiyada yatıp gelmiş tak men. Sonra da qowlanmadım. 195'den davleniyem düşönok. 5 adım ediyen yine demim atıp başlaya davleniyem alaya. Sonra şu Atamurat'ın yanına geldim. Allah'can ömrü uzak bolsun. Hakikat şuda şul adam karşılığına da men ulu hurmat koyyan. Qatsa ol Atamurat şeyle soňum ýeňledim men. Atkandan gaçyp duran adam şu 9-njy ýylynda. Gaty minnetdarlyk bildirýän halkyň. Taýda kysýandatlarym aýlaşdy. Ha, bu taýda kysýandatlarym gelemde şu taýym şu bir hili şeyle gatap, diýrep, sehelde hiç zat ýok gördüm. Gaharym gelip şey görýärdim de inni töleme gül ýaly soňumy Ukamda derli. Okuyum bapşe men derman çıpyatyadım. 3 derman içen. Sonra da yatıp bilmem dangdan oyanıp 2 valeriyanka. O da yatıran o yine 2 valeriyanka içen. İnne Allah cana dönün. Tablet kamam içem o. Günü 19'um yatıp çıkan sonra 8-10 tabletka.